Boljak oglan diýýän-ä şo. Şol şu. Şu il-gün bilen toý saçagynyň başyna jemlenen toýumyza hyzmat edýän Sen zaten ýyldyz tiktok ýyldyz sen. Şu dostuň ýüzüni gowy ýatlaň mähriban dostlar. Ýyllar geçdigiçe Osmanjan barada kän Il ogly eşdersiň. bolduň. Goç ýigit bolup ýetişdiň Allajan. Ýolamanjan şuň aýratyn Osmanjyk üçin aýdym berýän hiç gowy. Osman moladan sen gowy geçermi Osmanjan. Tüweleme. Osmanjan bilen bilelikde gutlaýan. Jany sag bolsun, görjek günleri gowy bolsun. Döwletli maşgalamyzyň agzybir ojagy. Ynha biziň kiçijik ýyldyzymyz bu gün meňem ýanyma toýa gelipdir. Osmançik. Sungat ýoluna başlapsyň ýoluň ak bolsun. Seni ýada saldym. Wah ýürejigi çaga ýaly egne düşüp. Wepasyz söýginiň. Osmançik geldi Osmanjan. Äý myhman sen. Aýdym ýazmaga studiýa gidýäsmi? Indi şu gün nä Osmanjan bizi myhmançylyga çagyrdy.